Haramdağ Berdimuhammedowyň yegelleriniň eden etdiligi netijesinde Türkmenistanyň ilatynyň sussunyň basylmagy dowam edýär. Çeşmelerden gowuşýan maglumatlara laýyklykdy. Ýangy Ýakyn, Şammy-Şumur, Aşgabat restoranynyň karaoke barynyň gapdalyndaky ulug parkowkasyny duran bir bennäniň yeňil maşynyny taýak dürre bilen külpeyekun edip onun depesine tans oynapdy. Nämemiş bu hafta ulug Haramdağın neberelerinin adatça öz uluglaryny goýan yerlerinin birini eýelenmiş. Şol bir wagtyň özünde de Günmatarın demokratik döwletleri çydamlylyk görkezip Türkmenistana kömek etmek isleýärler. Emma Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň wekilleri Türkmen çinowniklerine korrupsiýanyň karşysyna görüşmek usullaryny öwredýän döwri Haramdağ Berdimuhammedow tutuş dünýäniň öňünde maskarabazlygyň iň ýokary derejesini görkezýär. Bu gezekki çıkışyna ol tigire minip Türkmenistanyň serhetlerini İslam döwletiniň goşullaryndan goşadyrmak üçin goraýar. Halkara Valyuta Fondunyň pul çalşygynyň kemçilikleri ortadan aýyrmak we bu işi ýeňilleşdirmek baradaky edýän çağırışlaryna garamazdan Türkmenistanyň düzgün öňküligine galýar. Bu sebeplere görä-de daşary ýurtly investorlar öz maýalaryny Türkmenistana ýatyrmak islemeýärler. Türkmenistanyň ykdysady krizis gün-günden mewzalýar we gün geçdigiçe halkyň hal ýagdaýyna örän ýeti doýulýar. Dören krizisten ezir çekmeýän diňe Haramdağyň tohumy we onuň ýallakçylarynyň maşgala agzalary olar diňe keýpi sapa durmuş bilen meşgul. Adan diyordu, atlanan